Mary şäheriniň jemaat hojalygynyň işgärleri ýerden 6-dan gize 11 etçeni köçeleriň arasaçylyk işlerine çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary jemaat hojalygynyň ençeme işgärine salgylanyp howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde habar berdi. Mary şäheriniň Kemine köçesiniň ugruna kommunal işgärleri ýoly gize sagat 11 etçeni syrdylar we baglaryň arçalaryň düýplerini akladylar. Agdarylan atylary gülekdiler diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä Marynyň vilayet hemde şäher häkimleri aýlanyp edilen işlere göz aýlandan soň gije sagat 11-de jemaat hojalygynyň işgärleri öýlerine ugrudyldy. Marada güýçlü depkinne alınıp barlayan arasaçylyk işleriniň takyk sebäbi mälim näliýöni. Tämirlikçiler bu işlerin goloýda şähere ýagyn güýçlü ýagyş sebäpli geçirilýänini aýdýarlar. Fevral aýynyň 12-sine Mary şäherine güýçlü ýagyş ýagdy. We täze eklen güller düýüp tutman soň ýagyş gülleri ýere ýatyrdy. Olaryň üstüne palçyk basdy. Kemine köçesiniň üstünden palçykly awtobuslar ýöräp hapalady. Inni ýollar uran soň ýokaryk tozan galýar. Biz mundan bir aý öň ýerden sagat 7-den akşam sagat 6-a çenli işleýärdik. Inni ýerden sagat 6-dan gije sagat 11-e çenli işleýär diýip jemaat hojalygynyň maraly bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet baş tutanynyň welaýatlary edýän iş saparlarynyň öň ýany welayet merkezlerine güýçlü arasaçylyk işleri geçirilýär.